Formatly sportsmenler, yendesinin bilen Garantiýa mandarinsport magazyny. Gelin bu bölmede 3,5 enjam barkodaýyn. Ady transformer. Näme üçin transformer? Transformer kinotdan görürsüňiz. Maşin roboty bolýar. Bu da soňalyk roboty däl, Gantel, Stanga, Gira bolýar. Gira, Stanga. Sizde näme peýda edýärsiňiz? Soňuna çelim görüp peýdasyny barkodaýyn. Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Nah, walk into the club like, what up? I got a big pack. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, Damn, that's a cold ass honky. Transformer zamı merkezlik Hiline Garantiýa. Tablada ähli knopkalara basmagyňyzdan haýyş edýän. Gelecekte o enzamlarla sizi tanış eder. Mandarinsport bilen tarama üçin